Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baky tarap yurdumyzda täzelikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow yurdumyza sapar bilen gelen Hytaý Halk Respublikasynyň döwlet geňeşiniň agzasy, Goranmak ministri Wei Fenxini kabul etdi. Hytaý Halk Respublikasynyň döwlet geňeşiniň agzasy, Goranmak ministri wagtap kabul edeni üçin hormatly prezidentimize hoşalyk bildirip, Hytaý Halk Respublikasynyň başlygynyň we Hytaýyň döwlet geňeşiniň premieriniň hormatly prezidentimize hemde tutuş türkmen halkyna awadançylyk, rawaçlyk baradaky arzuwlaryny getirdi. Bellenşýäli Hytaýda dürli gullar boýunça taýyşykly ösüş ýoluna düşen Türkmenistan bilen diýip bolan dostluk gatnaşyklaryň mundan meýlekde berkidilmegine mühim ähmiýet berilýär. Mümkinçilikden peýdarlanyp Hytaý Halk Respublikasynyň döwlet geňeşiniň agzasy, Goranmak ministri hormatly prezidentimizi prezident saýlawlaryna gadanan anamly ýeňişi bilen gutlady we üren wajyp jogapkärlik işine uly üstünlikler arzu etdi. Hormatly prezidentimize hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Hytaý Halk Respublikasynyň ýolbaşy dizimde iň gowy arzuwlaryny aýtdy. Hemde Türkmenistanyna Hytaý bilen gadymy döwürlerden bäri ýola goýulan dostluk gatnaşyklaryna aýratyn üns berilýänini belledi. Döwlet daşlarymyzyň belleşýäli şol strategiýaty täze bolan deň hukukly, uzak möhletden ýetata ýola goýulan gatnaşyklaryň gösterilmegine agrarly ýurtlarymyzyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygy bellenilýär. Duşun barşynda hormatly prezidentimiz we mehman häzirki döwrüň ýagdaýlaryny nazar alyp, ýödary beýiklik gatnaşyklary ösdürmek üçin ýeger türlü mümkinçilikler bolan Türkmen Hytaý hyzmatdaşlygynyň geljeki ugurlary boýunça pikir açdylar. Resmi namalaryň ýeger türlü toplamyny özüne jemleýän şertnamalaryň hukuk bünýadynyň döredilmegi köp burly mümkinçilikleriň üstünlikli durumşa geçirilmeginde ygtybarly bünýat bolup hyzmat edýär. Şunda Türkmen Hytaý hyzmatdaşlygyny täze derejä çykarmaga gönükdirilen ýokary derejede gazandan alaşyklaryň durumşa geçirilmegine mühim ähmiýet berildi. Türkmenistan we Hytaý Halk Respublikasy netijeli tiýatry diplomatik gatnaşyklary ösdürmek arkaly tewda ykdysady, ýalňyş energetika, ulug kommunikasiýaly mühim ugurlarda we başga da bir näçe pugdoklar boýunça netijeli gatnaşyklary iýligderli pugtlandyrýar. Şunun bilen baglykda Hytaý kompaniýalary amatly maýa goýum ýagdaýda döredilen türkmen bazaryna uly gyzyklanma bildirýärler. Ýurdumyzda amala aşylýan iri düzümleýin taslamalaryň bilelikde ýerine getirilmegi iki taraplaryň işur hyzmatdaşlygynyň esasyny düzýär. Ýöňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmak hyzmatdaşyň geljegi ugurlarynyň hataryny kefiýetlenildi. Insanperwer ulgamdaky aýratynna bilim, ilim, medeniýet, şeýlekem sport we saglyk goraş ugurlary boýunça netijeli insanperwer hyzmatdaşlygy ösdürmek türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň esasy ugur bolup durýar. Hytaý Halk Respublikasynyň awraýly okuw mekdeplerine bir näçe ýyllaryň dowamyna türkmen ýaşlary bilim alyp, dürli ugurlar boýunça hüner eýleri bolýarlar. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine Hytaý dili bölümleri hereket edýär. Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki awraýly halkary guramalarynyň çäýäklaryny, şol sanyna Merkezi Aziýa Hytaý görnüşindäki netijeli hyzmatdaşlyk iki taraplaryň döwletary gatnaşyklarynyň üstüne getirýär. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli oňun bir taraplyk, paragatçylyk söýjülük we hoşnýetli goňşuluk ýadatyny durumşa geçirýän Türkmenistan özüniň ägir türlü dürüstlük kuwatyny tutuş adamdaryň beýikligine gönükdirýär. Goran şeýdetine bolan ýurdumyzyň howpsuzlygyny, halkymyzyň asudy we awadan durmuşyny üçin diýen milli harby doktrina şu maksatlara gybap gelýär. Häzirki döwrüň mühim wezipeleriniň deňeçe çözüldüğüni işäp taýýarlamakda, işiň urny ereýän Türkmenistan netijeli halkary hyzmatdaşlygynyň pugtlandyrylmagyna we durnukly ösüşiň üpçün edilmegine münasip goşunt goşýar. Şunda Hytaý Halk Respublikasynyň ýurdumyzyň sebitde paragatçylygyň, durnuklygyň üpçün edilmeginiň, şeýlegem türkmen tarapynyň oňun başlangyçlarynyň hemme taraplaryndan gollanmagynyň mühim şerti bolan bir taraplyk derejesine çuňur hormat goýýanyny bellenildi. Duşun ahyrynda hormatly prezidentimiz we mehman döwrüň synagynyň geçen netijeli döwletary gatnaşyklarynyň dünýäde awadançylygyň beýikligine mundan meýlekde taýyşykly ösdürjekdigine we täze many mazmun bilen üstüniň ýetirjekdigine anam bildirdiler. Duşukdan soň Hytaý Halk Respublikasynyň döwlet geňeşiniň agzasy, Goranmak ministri habarçylamada şeýle görüň berdi. Meniň Türkmenistana saparymyň esasy maksady Hytaý Halk Respublikasynyň başlygynyň we Türkmenistanyň prezidentiniň arasynda gadanan alaşyklaryň durumşa geçirişi bilen bagly boldy. Şunun bilen baglykda okunly ösüşi, dostluk gatnaşyklaryň ösdürülmegini nazarlaýan hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde ösdürmek urny iki taraplaryň tagallalaryň edilýänini bilmek ýakymlydyr. Hytaý türkmen gatnaşyklarynyň ösdürülmegi iki ýurduň arasynda diýip bolan dostlukly hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň täze derejä çykmagyny şertlendirýär. Ýergelene aýtsak, hormatly prezidentiň ýokary döwlet wezipesine girişen pursatlaryny Türkmenistana sapar bilen gelen daşa ýurtly mehmanlaryň ilkinjileriniň biri bolanlygym meni buýsandyrýar.
Şeýlekem Hytaý tarapynyň Türkmenistanyň betaraplyk hukuk ýagdaýyny we halkara giňişligini öňe sürýän oňyn başlangyçlaryny gollaýanyny bellemek isleýän. Ýa-da döwürde Türkmenistan bilen Hytaýyň arasynda ýola goýulan hyzmatdaşlyk gatnaşyklary sazyşly ösürilýär. Şonda Hytaýyň dünýäde ygtybarly hyzmatdaş hökümine qrar edilen Türkmenistan bilen dürli uğurlar, şol sana ýalňyz energetik ulgan boýunça ýola goýulan gatnaşyklaryň ösürilmegine uly gyzyklanma bildirýändigini bellemek gerek. Şeýlekem men iki ýurduň arasynda ýokary derejede gadamlanan ulaşyklaryň üstünlikli ýerine getirilejekdigine we hyzmatdaşlygyň täze mazmun bilen baýlaşdyryljakdygyna ananýan. Türkmenistana şu gedekke taparym menne ýatdan çykmajak duýgular galyrdy. Taparym barşynda Türkmenistanyň beýik halkynyň hormatly prezidentiniň ýol başlygyna ýeten bilen sepketleriniň şaýady bolduk. Sözüm ahyrynda Türkmenistanyň halkyna hormatly prezidentiň paratatly ýol başlygyna döwlet guruluşyny kämilleşdirmekde hemde ähli urlar boýunça bilen sepketleri eýlemegini, şonuň ýaly Hytaý türkmen dostlugynyň hassa pukturandyrmagyny arzu edýän. Sag bolun. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň ornatary, Birleşmiş Milletler Guramasynyň Aziýa we Ýuwaş ummany sebit boýunça ykdysady we durmuş meseleleri boýunça komissiýasynyň ýerine ýetiriji sekretary Arenada Salsi Alişhabanyň arasynda sanly video argatnaşyk ulgamy arkaly duşuş geçirildi. Duşuň marşyna Türkmen tarapy Birleşen Milletler Guramasynyň Aziýa we Ýuwaş ummany sebit boýunça ykdysady we durmuş meseleleri boýunça komissiýasynyň döredilmeginiň 70 ýyllygy münasibetli gutluk sözlerini aýtdy. Hemde komissiýa üçin taryhy ähmiýeti ýa bolan şu ýylyň Türkmenistanyň bu komissiýa agdalygynyň 30 ýyllygy bilen gabat gelýändigini belläp geçdi. Geçen ýylyň dowamyna gazanylan bilelikdäki üstünlikleriň Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň bu komissiýasy bilen özara gatnaşyklarynyň hemde hyzmatdaşlygynyň ýokary dereje eýedigini äşkär görkezýändigini nykdaldy. Taraplar Türkmenistanyň ulaq we energetika, tebigy helasilikleriniň töwekkelçiliginiň adaldylmagy ýaly ulgamlarda hyzmatdaşlygynyň öňjeyligini belläp geçdiler. Duşukda Türkmenistanyň hökümetiniň 2030-njy ýyla seni döwür üçin durnukly ötüş ulgamyna gün tertibiniň durmuşa geçirilmegi babatynda ygyrarlygy ýene bir gedek tasdiklandy. Taraplar soň ýalan pandemiýa bilen baglanykda ýüze çykan derwat meselelere de aýratyn üns berdiler. Duşukda howpsuz, gadalaşdyrylan we kanuny migrasiýa hakynda global şertnamanyň nazarda tutulmagyny bilelikdäki hereketlere de seredilip geçildi. Şeýlede Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komitetine Birleşen Milletler Guramasynyň ýylat gandasynyň ýokary derejeli wekiliýeti bilen duşuk boldy. Duşukda şu ýylyň dekabr aýynda ýylat ýadywy 2022 jewizlik bagtyarlyk röwşen gerjek atly işgar bilen geçirijek Türkmenistanyna uçdan tutma ýylat ýadywyny we ýaşaýyş zaýgorunyň ýadywynyň guramaçylyk we usuliýet meseleleri araly maslahatlaşyldy. Yurdumyň Ahal Balkan Daşowy Lewap we Mar welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentimiň 25 aprelde sanly ulgamy arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan jogapkary wediýetlerini ýerine ýetirmeň ýollar hakynda giňişýäni görüň edildi. Hemde wediýetler kesitlenli. Bu wediýetleriň üstünlikli berjä edilmegi yurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmeň maksatnamasyny göz tutulýan jogapkary işleriň durmuşa geçirilmegini üpçün eder. Vilayet häkimliklerine bolan maslahatlarda gowaçy keçini ýokary derejede geçirmek, gögürüş gazanlan ýerlerde hatarary bejergetini ýokary hil derejesine ýola goýmak, ag ekinlere ýydyk etmek, mineral dökünler bilen imitlendirmek, oba tenaga toplamyna häzirki döwrüň wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmegini öpçün etmek boýunça alnyp barlayan işler hakynda giňişleýin gurrun edildi. Oba hojalyk işleriniň gurulşyny, ekrançylyk meýdanlarynyň, oba hojalyk tehnikalarynyň ulanylşyny aýratyn teljerme berildi. Bu işleri ýokary hil derejesine ýerine ýetirmegin, göýzlük buğdaýy aerotenika kadalara laýyklykda ýydyk etmegin, göýök bagça ekinleriniň, ýeranmanyň we soganyň bol hasylyny kemale getirmegin wezipeleri maslahatlarda giňden aralyp maslahatlaşyldy. Bu işler halkyň arkadaly zamanasy ýylnyň üstünlikleri beklenmegini öpçün eder. Ýere-ýerlerini ýokary hilli tohumlar we ýeterlik mikdarda dökünler bilen öpçün etmek, yerliň hasylllygyny ýokarlandyrmaga şert töredir diýilip çykyşlarda aýdyldy. Vilayetliň toprak howa şertlerine laýyklykda ekrançylygy ylmy taýdan ýola goýmagyň ähmiýetine de ulun berildi. Şunda işler milli tejribeleri ulanmak bilen utgaşdyrylmalydyr. Bu bolsa hasyllygy ýokarlandyrmaga, owa milli maksatnamasyny üstünlikli ýerine ýetirmäge ýardam berer. İşleň ählisini toplamlaýyn amala aşyrmaga da aýratyn üns çekildi. Maslahatlarda ýüpek gurçuklaryny ýetmek mögsümni ýokary guramaçylyk derejesine geçirmegiň, bu babatdaky işleri ýürüti gödökçülükde saklamagyň wezipeleri hakynda da
ýyllarda jikmejik gurrun edildi. Bu işlere milli daýhançylyk ýörelgelerini ulanmak bilen almy esasy toplumlaryň durmuşa geçirmegiň zerurdygy hakyna bellenildi. Munyň özi oba senaga toplumynaky özgörtmeleň rowajlanmagyna ýardam berer. Maslahatlarda milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilşi, ilatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça öňde durýan wezipeler, ozal berilen tapşyryklaryň berjaý edilşi hakyna aýtmak bilen çykyp geplen adamlar bu işleri we olar ýerine ýetirmegiň ýollaryny taýyk kesgitlediler. Ýurdumyzyň vilayetlerine alınıp barylan guruluşyklar hususan ýollary abadlamak, ýaşaý çaýlaryny öz wagtyna ulanmagy tapşyrmak barada da maslahatlarda jikmejik gurrun edildi. Bellenlen binalary öz möhletinde ulanmagy tapşyrmagyň zerurdygyna aýratyn üns çekildi. Agaç nakallaryny oturtmagyň, öňden bar bolan baglary ýyda etmegiň wezipeleri hakynda da çykyşlarda durulyp geçildi. Munyň özi ýurdumyzda ekologiýa abadançylygyny puhtalandyrmaga münasip goşuntyr. Öňde durýan ähli wezipeleň berjaý edilmegi üçin mümkinçilikleň şertlen bardygyny agtaryp bellenildi. Ýurdumyzyň ähli wilayetlerini halkyň arkadagly zamanasy ýylyna durmuş ykdysat taýdan ösürmegiň wezipeleri gurrunsyz ýerine ýetirilmegi degişliler. Umumyň durmuşa geçirilmeli işler halkymyzyň bagtyar ýaşamagyna gönükdirilen wezipelerdir. Bu bolsa arkadagly serdarymyzyň baş tonlugyna täze sepgetlere tarap ynamlyk etmäge mümkinçilik berer. Häzirki günlerde döwrümizden derwasy meseleleri bilen baglanşykly maslahatlara giňer merliýän işçiň häsiýetli çäýler ösüşlerimiziň öz burşy beýanlary. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň başlangyjy bilen jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň gatnaşmagyny ýurdumyzyň Medeniýet Ministrliginiň, telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň, Türkmen Döwlet Neşriýat gullugynyň guramagyna geçirilen wagt nesihat maslahatyna işçiň häsiýet maksus boldy. Depkinli ösýän ykdysady taýdan kuwatly, her bir adamyň durmuş taýdan goraglylygy ýola goýulan döwletimizi adamlaryň halal zähmet çekmegi, ýaşlarymyzyň okumagy, hünär edinip ökde hünärmenler bolup ýetişmegi, munasip din almak üçin ähli şertler döredilýär. Bular baradaky gurrunlar çärelen isinden er sarga solup geçdi. Maşgala muqaddesligi, dinan mertebesi, milli gymmatlyklary, däp desturlarymyz, hereket edýän kada kanunlary berja etmek, kanunlygy we hukuk tertibini üpsün etmek, raýatlaryň hukuk bilimlerini artdyrmak, hukuk medeniýetini kemale getirmek, ýol hereketiniň howpsuzlygy, kanun bozmalaryň öňüni almak, watan söýüjüligi, zähmete söýgüýini terbiýelemek, döwletimiziň we jemgyýetimiziň gazananlaryny hasam berkitmek, täze derejelere çykarmak, çärelerde esasy üns berilen ugurlaryň biri boldy. Tagdan durmuş ýörelgeleri ıgrarlygy gazanmak baradaky çykyşlara da uly orun berildi. Ýurdumyzda her bir maşgalanyň abadan durmuşda ýaşamagyna, ýaş nesillerimiziň milli we umumadamzat ruhy ummatlyklar esasyna terbiýelenmegine gönüktirilen toplumlaryň özgörtmeler üstünlükli durmuşa geçirilýär. Maslahatlarda kuwatly ruhy mazmun jemlenni, ol belent raýatlygy we watançylygy wagt nesihat etmekde, ýaşlary terbiýelemekde uly ähmiýete eýedir. Çäreleriň ýokary ruhy belentligi halkymyzyň midemet agdyberligini, bitewligini alamatlandyrýar. Ýurdumyzyň döwlet siýasatyny daşky urşaw goramak boýunça çäýlere tebigaty aýywly garamak hemde bioköp türlü üpsün etmäge aýratyn üns berýär. Bular barada gurrunlar geçirilen hoşalyk maslahatlarynyň esasynda diýip. Birleşmiş Milletler Guramasynyň yglan eden şäherlerdäki baglar adly başlangyjyna bag ekmek çäýleri arkaly gollaw we oňa goşundy üçin Aşgabat şäherini halkara guwanamanyň gelip gowuşma münasibetde ýurdumyzyň Medeniýet Ministrligi tarapyndan hoşalyk maslahat geçirilip, ol ýokary ruh bilenligi besenni. Ýurdumyzda şu ýylyň mart aýynyň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna geçirilen ähli halk bag ekmek dawrasy Türkmenistanyň ekologiýa ulgamyny öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirmäge agrarlygynyň aýdyň suwtnamasy diýilip çykyşlarda bellenildi. Döwlet başlarymyzy ýurdumyzyň daşky urşaw goramak we ekologiýa hukuklygyny üpsün etmek babatdaky taglalarynyň halkara derejesine akrar edilýändigine şaýatlyk eden bu siýasy üstünlük ýurdumyzda ähli uglary belen sepkitleriň gazanýanyny görkezýär. Köp ýyllaryň dowamyna Türkmenistan Birleşmiş Milletler Guramasy bilen bilelikde yer ýüzünde durnukda ösüş gazanmagy gönüktirilen maksatnamalary we taslamalary amal aşyrýar. Bu hyzmatdaşlygyň esasy ugurlarynyň biri ekologiýa hukuklygynyň ýokary derejesine üpsün etmek bolup durýar. Baý köp ugurly we toplumdan işde şäher we oba ýerlerini, tokoy zowlaklaryny öwürmek aýratyn möhüm bolup durýar. Türkmenistan bu ugurda milli tokoy maksatnamasynyň ýurt derejesindäki işini ulgamlaýan esasy alyp barýar. Ekologiýa ulgamyny möhüm halkara başlangyçlaryny öňe sürmek bilen Türkmenistan bu ugurdaky ýeri tatlamlaryň we maksatnamalaryň durmuşa geçirmegine, howanyň üýtgeme bardy hereketleriň utgoşdurylmagyna işçiň gatnaşýar. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezidentimiň ýurdumyzy bag bostanlygy öwürmekde, milli tokoy maksatnamasynyň üstünlük
sağlıklı durmuşa geçirmekde nuskuluk işlerin amala aşırlayanlığı vardı bellidiler. Çäre gatnaşylar berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzda durmuş ykdysadyň ötüşleri besleýän Ýurt Bekfetli işler üçin hormatly prezidenti bilen hoşalyk söýlerini aýtdylar. Birleşen Milletler Guramasynyň ygwan eden şäherlerdäki baglar adly başlangyjyna bag ekmek çaýlar arkaly gollaw we oňa goşan üçin Aşgabat şäherine halkara guwanamanyň gelip gowuşma münasibetli hoşalyk maslahatlary ýaşy ýerlik haka ifadyny halkara neft we gaz universiteti, Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Instituty, Murat Garry ifadyny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universiteti, Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýaş Instituty, Ova Hoşoluk Üniversitesi, Türkmenistanyň Telekommunikatsiýalary we Informatika Instituty, Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Instituty, Ova Hoşoluk Instituty tarapyndan geçirildi. Köp ýyllaryň dowamyna hormat prezidenti bilen başlangyçlarynyň esasyna Türkmenistanyna 145 millionyň gowrak bag nahallar ekildi. Bu iş biziň ýurdumyzda aýratyn howa zowlaklarynyň emele gelmegini üçin etdi we sebitde arasy howanyň ýokary derejede bolmagyna, tebigatyň abat saklanyp galmagyna gollaw berýär. Türkmenistanyň howanyň üýtgemegine çölleşme we ýerleriň ziýanyna garşy görüşmek, biologik durluk gorap saklamak we tokoy ferişçelerini netijeli dolandyrmak boýunça uly taýlaryň edilýänligi, tokoýlaryň eýeleýän meýdanlaryny giňeltmek babatda ýurdumyzda egir işleriň amala aşyrylýanlygy we her ýyly millionlarça bag nahallarynyň oturdylýanlygy bardyny ýytdylar. Göder Aşgabada şäherlerdäki baglar atly guwanamanyň berilmegi, hormatly prezident bilen alyp barýan ekologiýa siýasatynyň halkara derejesinde barha dawarlanýanynyň aýdyň suwtnamasydyr. Dawarly maslahatlar gatnaşylar berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzy durmuş ykdysadyň ötüşleri besleýän, daşgurşy we ekologiýany gorap saklamakda hemde ýanşlar siýasatyny dawarlandyrmakda alyp barýan işler üçin hormatly prezident bilen hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Arkadaşlar serdarymyz ykdysadyň döwleti diýişli däl ulgamyny ösdürmäge de ulun seriýa. Öldür hakda alada jogap edip gaýratly zähmet çekýän telekeçiler ýurdumyzyň Daşowut welaýatyny da ykdysady ötüşlere sallamly goşun goşýarlar. Olar halkyň arkadaşly zamanasy ýylyny täze zähmet ýeňişlerine tarap ynymly barýarlar. Olaryň arasynda dürli görnüşli senat önümlerini önürýän kärhanalaryň bolmagy hasym gowunurjdyr. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Hilal hususy kärhanasy şolaryň ýerdir. Daşowut şäherinde ýerleşýän Hilal hususy kärhanasy özüniň öwä munasip işler bilen tapawutlanýar. Kärhanada işleýän hünärini ökde telekeçileriň önürýän dürli görnüşli önümleri ýyla tarapyndan ýokary isleg bilen alınýar. Olaryň arasynda gurulşy önümleri, penjeredir gapylar, mebel önümleri bar. Demir, plastik we agaç önümlerinden ýasalýan derwededir gapylar ýyla arasynda ýokary islegden peýdalanýar. Bu hususy kärhananyň telekeçileriniň iş gadamlary barha batly depkinlere eýe bolýar. Olaň gözlegli işleriniň netijesinde mebelleň, aýna gapylaryň täze, döwrewap görnüşleriniň öndürilmegi hemde ähli önümleriň ýokary hil derejesinde bolmagy bellenmäge münasipdir. Penjeredir gapylar, derwedeler, mebel önümleri welaýatyň ähli kunjaklaryny uly islegden peýdalanýan önümlerdir. Kärhananyň Jerenler atly dukanam bar. Bu ýerdäki dürli görnüşli ýokary hil önümler ýyla tarapyndan uly höwes bilen satyn alınýar. Kärhanada harit dolanşygynyň ötüş depkinem berza edilýän işleriň mukdaram ýygydarlartýar. Onu hereket edýän 7 bölümde öndürilýän dürli önümleriň görnüşleriniň köpelmegi bu ýerde şu ýyl üçin gödegine tutulýan işleriň epes artanlygyndan habar berýär. Bu bolsa hünärmenliň berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynşy döwrüne täze belentliklere tarap ynamly barýanlyklaryny aňladýar. Berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynşy döwrüne içerki önümleriň, haritlaryň halkyň adyk önümlerine bolan islegini dolu kanagatlandyryp bilmek üçin ýurdumyzyň hususy telekeçilerini önüm önürjilerine uly ynam bildirilýär. Halkyň arkadaşly zamanasy ýylyny bu ynamdan ruhlanyp, el günümizi günnelik adyk önümleri bolan ýumurtga önüm bilen üpçünedýän Ahaly welaýatynyň Qaqa etrawynyň gowgon geňeşliginiň çäýine ýerleşýän Rowşan Rahim Daýhan Hojolgum döwrüň talana laýyk gelýän işler alyp barýarlar. Döwrewap goşçuluk toplumyny tovuklaryň jemi 90 000 gowrak ýedilýär. Bu ýerde towuklar iýimlemek, suw bermek we arasatçylyk işleri dol awtomatik usuly alınıp barýar. Toplumda towuklar 2 wagtyny imitlendirilip, olaryň hersi 90 hepdäniň dowamyny 400 çelli ýumurtka bermäge ukyplydyr. Goşçuluk toplumynyň ýyllyk kuwaty bolsa 30 million ýumurtka öndürmeklige barabardyr. Tovuklaryň saklanýan ýerleri ortaça 24 gradus derejede saklanýar. Toplumda saklanýan jüjüleriň ketekleriniň içi bolsa 35-36 gradus ýyllyga şeýle gazarlýar.
Onun çygyly bolsa 60 götürmeşeli yetirilmeli. İdidilýän jüýjelere berilýän iýim 10 gramdan başlap, her hepde 5-10 gram köpeldirip, 115 grama çeli arttyrylýar. Ýa jüýjeler 90 günlük bolanlaryny ýürüýte ketekleri geçirilýär. Olar 20 hepdelik bolanlaryny bolsa agramlary 1300-1400 grama ýetip, köpçülikden ýumurtga berip başlaýarlar. Kärhanada bar bolan tovuklaryň 92-94 götürüm ýumurtka berip, öndürilýän ýumurtkalaryň ortaça agramy 58-62 grama barabar bolýar. Toplumda tovuklaryň esasy iýmiti soýa, mekkejewin, däne gatşykly bugdoý, az mukdarda arpa we bugdoý kepeginden taýýarlanýar. Şerde iýme vitaminler, mineral maddalar, amino kislotalar hökmany ýagdaýda garylýar. Olaryň içimlik suwuna bolsa wagtal mineral goşunlar goşulýar. Kärhanada ididilýän tovuklary durly keseler garşy sanjym işlerem izgiderli geçirilýär. Kärhananyň agzybir işgärleri şeýlekin döwrüwap guşçuluk toplumyny işlemäge mümkinçilik dördüp berýän üçin hormatly prezident bida tüýsürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiň daşary döwletlerden ýetirilýän önümleriň önümçiligini döretmek barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmäge Mara welatynyň işewur telekeçileri özleriniň münasip goşantlaryny oçýarlar. Öz işlerini döwrüň talaplarına laýyk ýola goýan Sakarça etrabynyň Geňeş daýhan birleşiginiň çäýine ýerleşýän Hojalyk jemgyýetiniň ýylajyhanasyny zekme çekýän telekeçilerim ýylajyhana şertlerini köp ýyllyk ösümlik bolan banany ösdürip ýeşdirmekde baý iş tejribe toplaýarlar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyny bu ýylajyhanada syna hökmüni ösdürip ýeşdirilýän papaya ösümliginiň ilkinji hasylary ýetişip başlady. İşewur telekeçiler daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň bir näçe görnüşlerini öz ýurdumyzda ýylajyhana şertlerini ösdürip ýetişdirmäge de aýratyn ünsürýärler. Bu önümden hatyryna banany we papaýanam görkezmek bolar. Arkadaly serdarymyzyň hususy ulgamyň orny ýokurlandyrmak barada. Edýän aladalarynyň netijesinde Sakarça etrabynyň Geňeş daýhan birleşiginiň çägindäki bu ýylajyhananyň işewur telekeçilerim subtropika ekini bolan banany biziň howa we toprak şertlerimize laýyklykda ýylajyhana şertlerini ýetişdirmekde baý iş tejribe toplaýarlar. Bu ýylajyhananyň umumy tutýan meýdany 1 hektara barabar bolup, onda bananyň 3,5 müň düýünden gowragy ösdürilip ýetişdirilýär. Uly gowrumly bu ýylajyhana hojalygy ýokary hilli howa alçalş enjamlary, damjalayyn, ýagyş we ömür görnüşli suwaryş hemem ýyllyk ulgamlar bilen öpçün edilipdir. İşewur telekeçileň aklasy çeken zähmetler netijesinde bananyň her bir düýbi damjalaýyn usulla suw tawşyrtly ulanmak arkaly suwarylyp, suwuň düzümine yerli we goşmaçy dökünler garylyp iýmitlendirilýär. Tutonýarly zähmet çeken Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Ferhar Hojalyk jemgyýetiniň telekeçileri şu günler bananyň her bir düýbine aklasy ýygy etmek bilen onuň ýetişen hasyllaryny ýygnamak işlerini tapgyrlaýyn alyp barýarlar. Alman gazananlaryny önümçilige giňden ornaşdyrmak maksady bilen geçirilýän işler oňy netijelerine merýär. Yerli hunermenler ýurdumyzda ýylajyhana şertlerine ýetişdirilen bananyň bol we bitkinli hasylynyň her bir düýbiniň ortaça 45 kilogramdan gowrak hasyl etjilýändigini uly buýsanç bilen aýdýarlar. Şu günler banany ýetişdirmekde ahlasy zähmet çeken telekeçiler gözüňi dokundurýan banan hasyllaryny zaýasyz ýygnap, olary içerki bazarlarymyza ugradýarlar. Ýetişen bu banan hasyllary içerki bazarlarymyzda uly istige eýe bolmak bilen halkymyzyň bereketli toý saçaklarynyň bezegi bolýar. Arkadaly serdarymyzyň daşary döwletlerde öňürilýän bäzi şu ukyply önümleriň önümçiligini döretmek barada berýän taşyryklaryny ýerine ýetirmekde gojurly zähmet çeken işewur telekeçiler bu ýylajyhanada syna tejribe işlerini geçirmek bilen papay ösümlüğün bir näçe görnüşlerini ösdürip ýetişdirýärler. Daşy görnüşi boýunça türkmen gaýuny meňdeş bu ösümlük hunermenleriniň bellemegine görä ýylyň dowamyna hasyl bermäge ukyplylar. Ýylajyhana şertlerine göwnejä ýygy edilýän papaýanyň ýetişen pursadyna daş saralýar. Bu ösümlüğün her bir düýbünden 10-15 tane hasyl bolýar. Papaya insan saglygyny berkitmekde, adamnyň iýmitsindir ýollaryny bejermekde de dermanyk ösümlik hasaplanýar. Telekeçileň syna hökmüne ahlas edip ýetişdiren papaýalary öz hasyllaryny bolluk bilen ýetişdirýär. Bu ösümliň nahallaryny ikinji hasyllaryň döwüp başlanandan görmek bolýar. Öz işlerini alymyň we daýhançylygyň ösen tejribeleri bilen baglanşdyrýan telekeçiler geljekde papaýanyň nahallaryny köpeltmek we ony ýylajyhana şertlerini köpçüliklerin ösdürip ýetişdirmek işlerine de aýratyn ünsürýärler. Ýurdumyzyň bazarlaryny bol önümler bilen öpçün etmäge münasip goşuntlaryny goşýan işewur telekeçiler
Türkmen telekeçlerine berýän kömekdir gollawlary, hemem hususy ulgamy ösürmek barada edýän taýsy tagalalar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýokary netijeler kazanmak izgiderli geçilýän ýaşlarda esasy wezipelerin biri bolup durýar. Bu ýagdaý sport bätleşikleriniň gyzykly bolmagyny üçin edýär. Häzir kullerde ýurdumyzyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň mailnamasyna laýyklykda degişli kadallaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýaşlar üstünlükleri betlenýär. Stoluň üstünde oýnalýan tenis boýunça paýtagtyň 1-nji ugruny tamamlanan ýarş ustatlaryň kemale gelýänini äşgär etdi. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar syýasaty baş müdürliginiň gurulmagyna geçirilen ýarş kämilleşmek babatda ähmiýetli boldy. Ýarş türgellere tejribe toplamaga mümkinçilik berdi. Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruş Institutuna geçirilen ýarş netijeli tarapdan häsiýetlendi. Ustatlyk artdyrmakda öz borçly mektebe urlayan ýarşlarda esasy wezipe ýokary netijeler kazanmak bolup durýar. Her bir türgüniň okuwyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlükleriň ödenir. Tejribe toplamakda öz borçly mektebe urlayan ýarşlarda esasy wezipe bilen sepkitleri eýlemek bolup durýar. Şeýle ýarş Taşady Ula sport we ýaşlar syýasaty baş müdürligi tarapyndan geçirildi. Hormat amlarny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 26 aprel saat 20-den 27 aprel saat 20-çe boljak hava barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gurulugynyň berýän habary bilen tanış bolan.